Salam gaderly watandaşlar, salam mehriban ildeşler. Eee, Ýene-de sizi hoş gördük watandaşlar, kärdeşler. Hemmäňizi bugünkü edebiyat agşamyda. Bugün ýene-de biziň nowatdaky sanymyz edebiyat agşamlarynyň. Bugünkü gün biz Şiraly Nurmuradowyň goşgularyny okumakçy, onuň dörejiligi barada, öýe ýazyp giden goşgulary, watan barada, türkmenbaşy barada we şoňa meňdeş beýleki goşgulary. Her kim taýýar bolugyndan, bolurundan okap bererler. Bolmasa da öz goşgularyndan taýin bar bolsa, taýyndan bar bolsa, ondan okap bererler. Indi şu ýerde Cennet hanyma häzir söz bereliň. Näme goşgulary bar? Aýdyp beriň Cennet hanym, siz howlukmajyrak, şoň üçin birinji size söz berýär. Salam yurttaşlar. Men de Şiraly şahyrymyzyň äli goşgusy taýýar däldi. Öz goşgymdan okaýyn diýdim. Şiraly şahyrymyzyň şo il ýurt hakynda goşgulary da men şoňa meňzeşrak bolan üçin şondan okaýyn diýdim. Taňrym bize eçilipdir, baýlyk diýilen gaz nebeti, Rus köpekler dökülipdir, göz kızdyryp baýlygymyza. Girip Türkmen topragyna, ilki aldy gök depäne, basyş gorky zulm edip başladylar talamana. Özlerine hyzmat etjek, dönüklerden başa goýdy, milletini jahil etjek, mollalary orta goýdy. Girip goýun derisine, möjekligini gizledi, yalan sözläp Türkmene, Ruslar sizi azad etdi. Halkyň düşmanlary diýip, ýok etdirdi ökdeleri, korrupsiýa garşy diýip, garyplaşdyryldy ýyly. Diýdiler Türkmene baran, raýat diýip at goýulan, mäleseler paýok beren, hapishana Türkmenistan. Ýöne Türkmen beýle däldi, özüne göwüni ýetýärdi, çöl içinde gonyp göçüp, geljegi görüp bilýärdi. Il ýurduna arka durjak Cüneyt hanlary bardy, halkyň talaňçysy diýip basmaçy ýarlygyny dakdy. Yalan ertekler bilen uklatdylar seni bol, aldylar gaz nebetini, Türkmen ýurduňa eýe bol. 21-nji asyr dünýä boýu globallaşdy, tahtlar boljak indi ahyr, maymunlarym gözüni açdy. Halkyň güýji, siliň suwy ayaklanýar Türkmeni ile, täze Türkmenistan gurlar, gelejegi halas eder. Şu ýerde goşgymda ýurdumyzyň baýlygyny, gaz nebetine, şu Türkmen ýylini öz ertekleri bilen Ruslaryň biz azad etdik, biz medeniýet getirdik diýip biziň gaz nebetimizi alyp durlar. Öz yurttaş halkyna raýat edip, raýat goýup, olary paýoga baglap goýup, bir agylyň içinde, agyl sistemasynda tutup duran şolary dile getirdim de. Böyle sağ olun dinläňiz üçin. Sağ olun okaňyz üçin kardeşim, gaty gowy manyly goşgy. O galamyň ýiti bolsun Cennet han. Sağ olun. Emmäňiz. Sağ olun. Sağ olun, gaty gowy, manyly, maňzyňa batýan goşgular, sözleri göni içinden geçip gidýär sözler. Şu ýerde biz häzir Malika, maluma söz berýän Malika hanym. Hani aýdyp beriň. Sizde näme goşgular bar? Menem gene şu Şiraly şahyrymyň goşgulary gaty göwnejäj. Gaty gowurdym şu goşgularyny, şoň üçin Şiraly şahyrymyň erkeklik mukamy diýen goşgusyny seçdim. Şonu okat bereýin. Gözüň aýdyn garyp millet, ökwal görüp bakypdyr. Prezidentiň zynjyry diýip täze baýrak çykypdyr. Odara mahtu tutuşlanjyr, boynuň, eliň, aýagyň,
Hudaý uran daýmaly Peýgamberiniň taýygyň. Görülip eşdilmedik bayrak kime nesip ederke, kim onu dakynmak üçin hasam başyn egerke. Baş näçe egilse aşak, şonça da sırt galýandyr. Yurt haraba öwürlenne diňe baýguş gülýändir. Öleniň garga çok ýar gözüňi. Soňky nesle görkezjekmi? Gara çalnan ýüzüňi. Bar bolsun şu bolsa basym, her oban öz türmesi bor. Indiki dönejek bayrak prezidentiň dürresi bor. Soň gamçysy, soň ädigi bayrak gitmey baý kişide. Ya iyi, ya goýber diýip sıçan ýalbarýarmyş kişige. Şeýda oyun gerek. Haçan ýurdamda bolmandyr. Bu döwletiň depesine baýdak neneňsi solmandyr. Nädip gul bolşuňa şunça ýyllap çüýrük zynjyr ýolmandyr. Dutar erkeklik mukamyn näme sebäpden salmandyr. Şu goşgyny okat bereýindim, buram ana Niýazyň öňüne ikegilip salam berip, ýalakalyk edip, şoň elinden gelýän 5 manatlyk zat üçin özüni kemsedip mertebesini kiçeldip görenlere değişli goşgular olaryň nesli zaman haberdim Muhammedowlarda da gaýnatagam dowam edip gelýär. Nesle geçýär. Geçýär eken şu yaranjaglyk, ýalakalyk götürmek diýen bar bolsa tähsiýet. Şolary ýadygarypdyr. Ene nädipden gelecek neslin ýüzüne nädip seretjek diýip sorag beripdir. Doğru. Gaty Malika Hanım hava. Malika Ben Hanım. bu dilinden eşitdim o kanına. Şol bir aýdyşyny diýäli. Edil şo tema, şol adamlara, şo ýalakalara bagyşlap, boşon goşgusy. Oň elinden barynjadan jyry kimaldy. O gözel şaguly bar, şahy. Şol gülümjirap çykyp başyna şahy. Ondan näme bol? Etdiği gyrşyna kabul et. Neden canları deyip gördü. İyiydi. Bahar elini kaldırıyor, Bahar. Aytıver. Ben şiir şahirimizin Ayterek koşkusunu aldım. Ayterek, gün terek, bizden size kim gerek? Sayrap duran dil gerek. Vak buların hemmesi sayrap dur da doğuncan. Ağır sürün, koşkusu yok, ulusu yok, kiçisi yok, giycesi yok, gündüzü yok, hälisi yok, şimdisi yok. Cürk dücük toğuğu, işimin horozu kürp. Yurt eýesi Pars bilen Türk, Türk olmasaň örüp, ajymy öýüňde pürük. Kelläňi sokup yorgana, içiňden söw organa. Aýagyň gaňaly bolsa, ılgajak bolma yorgaly. Halaly zorlady haram, bu oyunlaň düzgüni haram. Deňiziň ýok, utup bolanak. Başyň dik tutup bolanak, beýlegen zat gaflat uýkusy, oýanyp bolanak, ýatyp bolanak. Ay terek, gün terek, bizden size kim gerek? Ağlap duran dil gerek. Wagt bularyň barysy ağlap dur da dogunjan. Sen bularyň ýazýan zadyň okuma. Bulaň aýdýan zadyň diňläp ýürmesen, basma dogan ýatan itiň guýrugyn, sol arın öýjügün dörmesen. Yalandır ülküsü, yalandır şahatlığı. Bunların beýligi milletiň aşaklığı. Ýeki galyp otogdy, aýnaň öňüne geçip, oturandyr şymjaryp, sümük çyrşap ýeňine. Düşün bu wagtlaýyndyr soň tapy. 5 günlük bor şagallaryň mesligi. Bugün jylky etten çiýişlik bişirýän erte gözler haram ölen maslygy. Degme,
Olar bugün gülsün yalandan, ertir çyndan ağlamaly bolarlar. Bugün döşlerine dakan jäjegin ertir saçı bilen bile yolarlar. Yöne olaryň ağlasa da inanma. Çyndan ağlap bilmez yalandan gülýän. Nakıl vardır sürü izi alanda öňde olar. İza asaklap gelýän. Ay terek, gün terek. Bizden size kim gerek? Sayrap duran şo bolsa, ağlap duran şo bolsa. Gowdel lalaçan, bar düýtsüz uya gaçan. Nädip çyksa kaçan. Ay terek, gün terek. Bir düğün çörek gerek, bak yok da. Bir batır bir batır yürek gerek, bak yok da. Gel kovsi ay terege taşlaly, oyun kıtmay başkasına başlaly. Dilim ters bizli peçek bukuldy, attan düşdüm, eşekdenem yıkıldı. Şiral şahirimizin goşgulary şundan ibaret. Ine hemmesem ağlap dur da diye halkın şu at kaysını geplesen ağlap dur yöne korkudu. Onları bellak geçipler boynuna cəcəyi takıya övüye sonundan saçı bilen dile yolur diye ne nesip olsa təze Türkmenistan'a ağlavaylı Putin'in getirip takan cəcəyini bile yolur. Başka da köp zat getiriptir içinde. Benim de kapatmak bilindir ama. Doğru. Bravo. Kän zat getiripdir içinde halkın şu atı dım oturallarının hemmesini aydıptır. Ay terek, gün terek deyip. Cırk cırk tavuğu diye iyişi bunun horozu kürk diye. Erkek yok deydi şu kürk. Nemi Türk bolmasa ürk ağacının öyünde pürk. Taşarda gepler bilmeye, dil açıp bilmeye, öyünde söğünüye, ay ecemde, doğanında, planında, ecem aydardı da. Ay Niyazıf yaman korktu, indi namus etti, ertir size kıynanıp, hiç o yalan geplemesini koyardı benim ağam daha söğünüp bağdalıyorlar öyün içinde. Onu özünüz aranızda güýçlenmeli, toplanmaly, ağzı verlenmeli, ecem şey dip düşündürerdi da. Ecemde doğanım, ay indi nesip olsa neme Niyaz onu değil, neme eşlendirin, namus eder, ertir, belki aklına gelir, ecemin beyle neme sözler bilen ağam dağın şey diyordu. Son yani hazır Türkmenistan'ın hayısını görsen söğüne zadıdır. Yönüş yeplemeli vakında şükür et diye, bugünümüze şükür et. Yine Afganistan falan yalı, ona şükür et. Yönümün Amerika, Şivesiya, olar yalı devlete mengecek değmez. Son yalı kör olan bir milletimiz var, Hudaya şükür. Bunun varat diyeceklerim. Böyle. Sağ olun. Sağ olun. Doğru. Ne söyledi? Halmra'da siz açacak mısınız? Ya. Neme? Öyle çağırayım da, o şeyimi şu an okumalı mı ya son okumalı mı? He onu bugün değil ne son ne mi dersin? Siz yanlış düşünüyorsunuz. Boltur men biraz işim var da onun için sordum. Böyle sağ olun ya. Bunnalau. Okey. Öyle. Onu Halmra'da gerekli sizde yemenni. Bicat alayım. Tapawut yok. Yok bizzat oturman alıp barjyty. Näme diýseňiz men şoňa razy. Bolya onu size vereli söyledi. Bolya sağ ol. Devam edelim. Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugüne ýene de şol edebiýat akşamynyň dowamy. Ýene de şol Şahir Şiralynyň okulmadyk goşgularyndan bir parçany siziň dikkatinize ýetirmek üçin. Şol sanyna da ine bilen talantly ýaşlarymyzdan diýip aýtsak bor, türkmenlerimizden diýip aýtsak bor, zenanlarymyz, hanymlarymyz, ýigitlerimiz, beglerimiz hana bir toparıyor, goşularyny ýazyp başladylar, seziň dikkatinize ýetdi. Gatgo bu da mene olalım bilýärdim biziň halkymyzyň şeýle şahirana ýüreginiň bardyr. O ýöne şonu basyp hökümet adamlar ýazan zadyny keçen aşagyny ýatgandygyň törüne taşlar ýalypdy. Mene ýuwaş-ýuwaşda
talantlarymyzam ýüze çykyp başlady. Ine konkurs elan etdiňiz. Köp bolsun, geler durar goşulmagy. Ondan ýene de olgun bir karar kabul etdiňiz. Menem şonu ýurtdaşlarym göňünden aýdyn. Ikellep boldy ýa. Esasanam şu birinji bölümini biziň janarlarymyzyň adyny hanymlar diýip tutulsa hem sylagly boljak, janarlar üçin hem hormatly boljak, hem yerlikli boljak, hem türkü diline, türkü milletine, medeniýetine degişli söz diýip aýtdyňyz. Men şonu doly goldaýan, indi şu bilen şeýle siziň adyňyzyň ýerine hanym sözüni goşup size ýüzlerden. Diňe size däl öňümden çykan genany. Onun için o kutlu mübarek bolsun şu başlamacınızam ondan ol. Yigitlere ya erkek kişilere ne berdiip bilerseniz ya deyip biler ya kabul eder olur. Onun çasın ben bilecek kabul ederse yani sizin adınızın iyiliğini ben Türkmen şertte hanım deyip tutarım. Sağ olun ne böyle birinci yemedik. Başlamacı enne berdi. Şahir şiiraly bardy görüň edilmeli bolsa onuň ýemesi şagyryýat mirasy gatyly. Boldyň goşu ýazan adamda ýa-da türkmençe goşu ýazan adamda. Oň rus dilini ýazan goşular bar. Ya onuň ýazan goşularyny şwed diline geçiren şahirler bar. Hakykatdan bar. Men onu tapsam mene bolmaz. Ştaýda şwed dilini okasam halkymyz düşünjek geldi. Ýöne şwed diline geçirilen goşular bar şeýle. Onun başında da şol teatrda işlärde görünýär bir topar piyesany ýazan adam, bir topar ýanky edebiýat diýme älemine eden hyzmatlary ýurdun içinde galy, ýöne onu Niýasyň döwrüne ýok etdiler arhivlerde. Ýöne bar. O adyny tutarlyk, ýeterlik derejä galdyrylyp mertebesini, hormatyny. Şoň üçin ýurda baramyzda şu zatlaryň hemmeçigini bir ýere jemläp halkyny teklip eder, ýa-da eder. Men şuň size mümkin bolsa bilemek, düşünen adam bugün rus dilini bilýän känim däl, Türkmenistanyň içinde bolýan bir şeýle aktual goşgusy bardy da. Gatyýety şo rus dilini görleýän halklaryň ýüregine jüňk bolup duran goşgulary bardy. Ine şolardan bir iki tanesini okap berensede biri oň bir 24 setip ikinciden başlara kadar adyny aýdyp beri. Emma birincisiň şu 4 setiriň ady Skryteye nablüdeniýe diýen. Şol emma daşdan ýa göze görünmän fiýllamak diýen. Bolýan zatlary fiýl bermek. Özüň görkezmän ýa göze görünmän bolýan zatlara kapdallan fiýl bermek. Bogov поделили. Мне достался Allah. И его потерял отчий дом. Лишь песни звучат на разных языках. Плачут все люди на одном. Şoň türkmençesi ine ýemänni ýa-da fiýlet gördüm bolýa ýemänni ýa-da Hudaýy paýlaşdylar diýär. Dörli dini gözüňde tutup aýdýar. Hani maňa ýeteni Allah boldy diýär. Doğrusyna görä musulman masalada. Ýöne men onu bitirdim. Ata watanymy ýa-da doğduk obamy, ojamy bitirem bilen onu bitirdim. Diňe diýär aýdymlar diýär dörli dillerde diýär aýdylyp biler diýär. Dörli milletler dörli dilde aýdyp biler. Ýöne şu milletleriň hemmesi aglaryny bir meňde saglaýar. Ene şu örtleme goşuň manysy şu. Ene ikinji goşuň. Barmy? Скажите, пожалуйста, как попасть в рай? Han maňa aýdyp berin, nädip jennete düşüp bolar diýen. Sonra bilen şu goşuny ýazyp. Шучу. Я в рай не прошусь. Туда не просятся. Туда просят. Я и ада, чёрт возьми, не боюсь. Где тебя до котла на руках носят. Грехов за душой, что шлюх на Тверской. И в одиночку, и пачками, чтоб заметили нас в толпе людской,
мы сами себя иступленно пачкали. Кому надо, отмоют. Кому надо, оближут. Если что, нас можно и свинцом прошить. То ли земля выше, то ли небо ниже. Говорят, луну старую Бог на звезды крошит. Бог один, Он един. Его можно понять, да только Он не поймет, что тут натворил. Катком по судьбе не бока помять. 100 чертей на себя я сам натравил. Стонем поодиночке, бьем в ладоши гурбой. Кто-то себя осрамил, чтоб другого ославить. Посмеемся над собой, поплачем над судьбой и оставим Бога в покое, как Он нас оставил. Bu boşun manası şeylere yemediye ne atıp cennete düşüp bana şunu aytıp bercer adam var mı diyen terde yazılan boşu iyidinden mi geldi? Yo ben oyun ettim diye ben cennete diye kayiş edip oturma düşmeye diye. O ta kayiş edip parlanak, o ta kayiş edip getiriliyor diye de demek. Perişlerin öyle elinden tutup diye gerek olsa yoksa mı deniyor. Yani cennete de yani cehenneme ya dogdaky gurady yani. Men ne dogdakdan korkamaktı. Şeytandan andıçyan yani dogdaka da sen ne elini götür ekde oklayalar diye de onun bir avrayın dip düşünüyor. Men ema günalem diye şunça köp Moskva'n Tverskoy diýip bir köçesi bar şo taýda. Jelepler akşamlaryna nowata durýarlar da erkekleri öýdüm götürler. Şu jeleplerin şansy bardyr diýerdi. Men eden günälem. Yekelikde de köpçülükde de şular ýaly. Ýöne şo diýä men şo görür ýaly ýa bilner ýaly, görner ýaly ne diýä. Biz özümizde diýä şey dip diye ihlas bilen qaralapdyr diye layalapdyr diye. Onun aýdýa kim gerek bolsa ýuwarlar diye. Kim gerek bolsa ýalarlar diye. Ol ýemaýdy. Köşkde götürürler. Eger gerek bolsa diye, bizi diye ema ýanky urşun gülle bilen enamını parçalarlar, atıp ölürler diýdi. Yaha asman ýokaryk galypdyr diýär. Ýa-da ýa ýer ýokaryk galypdyr, ýa asman aşağı düşüpdir diýär. Diýýäle diýär Allah şol ýemany ýanky köne aýy ene ýylly edip owra diýär. Şo ikisi bir-birine goly gelen üçin. O Allah ya Hudaý bir ol ýeke ona düşünse bolýar. Ýöne ol düşünen akdy. Berde näme denler? Ýerde. Sen ömer durmuşsun ýa sen ýa ykbalyň üstünden katok bilen geçmek diýär de bilýän de asfalt diýär katok. Katok bilen geçmegi ol diňe sen böwrüňe urmak däl diýär. Ýer bilen ýozan edilýär diýdi. 100 sany şeytany öz üstüme özüm kuşgurdum diýär. Şo köşkdekiler gödürmek. Ston yekelikde diýär bizde o akçak gäs, arman çekýär. Üýşursam el çarpyşyp otyr diýär. Hemme ýygnagy talar yer çarpýar da. Aýdýar. O şusunda da bar şo türkmen zeterin yekelikde näme ağlap otyr üýşursam el çarpyşyp otyrlar diýip çyýlaryň. Şonun üstüde Ruslarına geçipdir. Kimdir biri özünü biýabra etdi diýdi. Bir münasip däl adamy şöhratlandyrmak üçin ýa başga birini şöhratlandyrmak üçin.
Ene şol yankı Niyaz öwün şahir sumoklar var, yazıcılar var, intelligent wekiller var. Goşadyryna içinnak. Ene şolar yerli ýerde Niyaz öwüp ene özlerini maskara etdiler. Şo baradaydylar. Onu diýe aýdýar, gelin diýe öz üstümizden özümüz gülelim. Öz ykbalymyň üstüne özümüz aglaýdyk. Hudaýym rahatlygyny goýaýlyn, degmäýlim şoňa. Olum bize degme işi ýaly ýa bize üns bermeýi ýaly bize şu zatlary üns bermäýin. Özümüz öz ykbalymyzy özümüz aglaýdyk. Ya Türkmençelap aýtsam, öz gözlegimizi özümüz keseli. Aglamadyk bäbege emme ýok diýişi. Ene şu terlerine şey düşünse ya kabul etse bu. Ene şu şeýral şahyry eksanjak gysgaç başgasy rus dilinde ýazdy. Şonu size ýetireyim. Başda kän onuň goşgulary. O poemasam bar, o elege görnüşinde ýazan zatlarym bar. Yani ýygnanyr ýoş-ýoş ne olary halkymyza ýetirir. Ýa üçin ýok. Ben şonu aýdyn diýdim, kardeşler. Doğru. Doğru. Gaty manyly. Rus diline bolsun, türkmen diline bolsun gaty manyly. Indi menim neme Şiral Şahyryň türkmen maşa Separ Murat türkmen maşa ýylanıp ýazan bir goşgusy bar. O taýda inni goşgulamda adyň tutjak däl söz beripdir-de, makalalarda, ýerlerde adyny tutýan ýöne goşgulamda adyň tutjak däl, sözümde de durup gelýän şeýdip söz başy şeýdip başlaýar goşgyň başyna. Ondan benem şonu okap bereýin. Türkmen maşa ýazypdyr. Separ Murada. Sen diňläp ýadamadyň, men diýip ýadadym. Bulam soňky sözüm. Ha jogap ber, hadadym. Ýok dilimden düşmersiň, ölünçem unutmaryn. Ýöne gaýdyp goşgymda, sen adyňy tutmaryn. Şükür kerdäl eşdýärin, şükür kördäl gözüm bar. Ikimidem dirkak, aýtjak goýjak zadym bar. Tahir Begdek şa bilen jeň bolmak ýalym bar. Gökden biraz ýere düş, birnije sowalym bar. Şahirler şanyňa şygyr düzenine, ya alimler täze taryh ýazanna, nädip şerraýlara ynanyp billiň, üýjüp aýagyny ýerden üzenne. Durdy gurban Serdar sözüni tapanna, nädip onuň okop berýänin bilmediň. Onjuk Musa ellerinden öpenni, nämçin onuň dulagyny çalmadyň. Howuz gurt ýallaklap Hudaý diýenni, meni akademik edäý diýenni, Hudaý sırap oturuverdiň başatyp, ynsabyny gasyk deýin boşadyp. Ananyňmy türkmen başy diýlenni, bu kakabaş ile baş bolup bormy? Aňdyrma bolup bor, köwek bolup bor, ýöne edil, beýle boş bolup bormy? Oynatgylan seni oynap ýörüşini, jany ýanan millet bilen ok gülmän. Nädip Nobel baýragyny alyp bor, aslynda Nobeliň kimdigini bilmän. Senin özüňden 50 bidar türkmene, bugün senin heykeliň boldumy gerek? Aýt nähili edermenlik görkezdiň, gahrman borýaly ençeme gedek. Keteki goşunyň ýeňdiňmi uruşup, Kuwait gurup berdiňmi ýa millete? 60 ýaşda bir ýagşy iş etdiňmi? Özüňi aklar ýaly soňky pillede. Gelmejek ýalydyr o pille asla. Tengewniňe şeýle bir uzakdyr. Bu öwgi kasamlar şöhrat ýoluny ot çöp bilen basyrylgy duzakdyr. Sen bar nökeriňi garşyňda oturt. Göz görejine üns bilen gara.
Olaryň ýere bakýan müýnli gözleri, deşik gözler ýurtdan çykyp gaçara. Lalaşýan, bugün seniň heýkelleň kördekinler üçin döwüm çörekdir. Ýöne besdir. Mundan beter köpeltme. Soň olary ýok etmegem gerekdir. Hawa besdir. Utor oýunyň halk bilen tuttuň, attyň, uttuň, üttüň şükret. Bire dün özüň kim bolanyny unutma. Birem ertir, näme boljagyny pikir et. Ne şeýlerak 15 kupletden ibaret. Gatmanyly. Her bir aýdýan sözleri ýüregiňe batyp gidýär. Şeýle bir gowy edip ýazypdyr, haýran galaýmary ýöne. Ine diýene men şu Türkmenistanyny ýaşan döwrümde bular ýaly goşgular ýokdy, hiç kim çykaran ok, çap edip bilen okdy, gorkýadylar. Çap eden adamyň özüniň ýedi tokum tiýji bilen ýok ederdi çap eden bolsalar. Şonuň üçin Şiraly şahyr daşarurda çykanyna bunu okapdyr ekranyna. Şo diňe ýazgysy galypdyr. Ýöne şol nemede diýen ýer bar. Bunu watana uğratdım, şo ýerde kitap edip çykarmak üçin diýen manyda ýa-da ýöne emma Türkmenistanyna bul kitap bolup çykan däl. Çykmadyk. Çykan bolsa her kim okardy. Eline ele geçerdi. Ne şeýlerak gaty pajigaly ýöne bugüne çenni ýaşap ýören bolsa belki tanışam bolardyk, belki kitabyny täzeden çykarardyk. Kömek edilerdi. Emma ömrü gysga kene diýen adamyň näme jebir jepa çekip bu sözleri, bu goşgulary ýazmak üçin men şol nemelerden geçmeliler, şol bökdençliklerden, şol acı günlerden geçmeli, ýurt zaryny çekmeli, sen ýüregiň, kalbyň ağlap durmaly. Şolary ýaly goşgy ýazmak üçin 13 Şubat Gurban ulyň nemen Berdimuhammedow bilen tohumuna goşgy ýazdy, şolary ýaly edip bir ýürekden çykýan, meslikden ýaňa neme edip beren adamlar ýazyp bilmeýärdi. Şo goşgysyna da bar şol. Mesligine çydaman goşgy ýazýan ýokdy. Badyr bir ýerlerde. He, o goşgy gabat gelmedi, ýöne bardyr hawa. Aýdýanymyz bardyr hawa. Şoň ýalrak. Tamam. Öyle o Nur Hanım. Yine o ağaçları çekmek, o ayrıçılığı, o adaları çekmegem gerek bolýan. Şo goşgyny ýazyp bilmek üçin, gönüme diýmek üçin ullukan ýürek gerek. Bizde näme ayrılık çekenler ýokmy? Gatykän. Sürelip köserip itin artgaýa aýryna suç görenler bolýan. Ýekece setir goşga aňyrakda dursun. Ýekece gedek haramda diýmene de gorkýarlar. Ya ýurt şeýle diýip aýtmana gorkýarlar bar. Bu adamlara hakyky biz geç tanışypdyr Şiraly şahyr bilen. Bu şahyryň goşgularynyň bir ýerde ýazan makalalar bolsa hemmesini hakykatdan çap edip çykarmaly, köp tiraşly çap edip mektep okuwçylaryna da öwretmeli, şunu tanasınlar, bilsinler, niýazyp atamyz, feriştemiz diýip entegem ağlap, korkulap berenler bar. Bilsinler niýazypyňam nähili etdigini. Soňam şular ýaly gönümel aýdyp bilýän bolsun her kim. Görürler arlyk adam ekeni. Şahsiýet eken. Ýeme Melike han başlan sözüňiz bölýänem bolsam, Awguş taýda aýtmalar bar. Şol döwür 90-njy ýylaly ýazyjylar taýydy bar Türkmenistan birleşme. Şo taýda 300 adam agda şo taýda şahyr, ýazyjy, ol näme görlähip. Şolaryň içinden Awguş hökümete göni garşy çykan 5 adam ýok. Galan hemmesi ýaly-ýagsy bolup çykdy. Ýalakaçy. Şolaryň ählisi şol niýaz hökümete başlady. Şoň üçin şol döwür taýlama adamlar bardy. Tapara gaýdýar, ýok gojugam bolsa gatlyk bardy. Ene Şiraly şo ýok gojug gatlyga degişli, ene şahyrany adam. Watan söýür, watançy o tarapyna hiç bir hili görülmüyor. İki adam watan üçin can bermeli bolsa biri şol.
ol janyny gaýgyran adam ya niýatdan gorkan adam da diýjeginin beýle etjegine emekdi. Ýöne ýat ýurtda watanyň uzakda ahmyry ölüp giden. Onu aýtmak gerek. Watan hep aglar. Ýöne şoň hatyrasyny tutan halk bolmady da ne diýerken ölenden soňra. Bunu görnüp durda ýok olanda 8 ýyl geçdi bolup. Seda yok, ne kitabını çıkardılar. Bir topar alıp giden adamlar var. Onun koşullarını, dağıtlarını bir böyle onu yurda uğratıplar. Hani iyi soru yok. Böyle bulmak hakkı yok. Bunlar yani beyik ağır çağır. Ya il oldum, ya halk oldum, vatan oldum. Yani şuları yali yağdı. Ondan yani yama oğul Nur Hanım dedim bir kir uzakrak bolyam. Ben Nur Hanım deyip tutayın adını. Bolyam şey dedim. Korsot. Bolar. Şol okan goşgyňyzda ýeme aýtdyňyz da şol ýa-ni Durdy Gurban ýani Durdy Murat Gurbanow Niýazyň birinji press sekretary. Şol ine Terdarym adynda kanam ine Türkmen başı adynda kan şol garanda. Niýaz. Onu Niýaz ullany hem beýlekleri şeýarsaňam yer bilen meniň ýoksan etdi diýiligen belli de näme bolan. Ýetik gitdi yani. Onu mene ýazyjylar saýgydanyň mene agdasy. Niýaz galdyryldan şu götürnen diýerler hemme şu ýazyjylar saýgydynyň çykar. 90 götürmem. 10 götürmem şol ýanky ol men alim professor diýip beren atkagyň eýeleri diplom. Başy ol bilmem ýok, boş. Gördüm de işleşirken bu diye. Ondan o taýda 10 musaýfalar geçipirine olam ýazyjylar saýgydyň agda. Birinji 10 musaýf öwretdi. Elini oşaman niýazdym. Oň ýygyny alyp götüren ine Gurban bolup ellim. Seýdip ondan baran ýerine mun elinden oşaman. Gurban bolban az görüp ol akty var Kerim bolu. Şo bilen köşe barany ministrler ýykylyp ýa-man ýa-ni Kerim bolun paşmany oşaýar. O hakikaten bar da şu. Türkmeni getiren yemeleri şular. Neticeleri özüni mennip o döşüni aýşardyk geden enne bulan aýagy dawaryny oşap geldi. Ondan şol taýda ýanky okuyan goşgular var. Şo 1 sagat 20-25 minutlyk goşgusy var. Şonu biz Şwediýada ýanky bize bärik mehmançylyk eline Budan şäher var. Ben ýaşaýan ýerimde, ýaşaýan ýerimde 25 kilometr ýokarda derýanyň kenaryna biriniň öýünde diýwanyň üstüne şonu ýazga geçip. Men ýemämi video kameram bilen. Ondan soň originaly Şwediýa, Stockholm'a haýyş edip aýal alyp gitdi. Uğratdy, maral görgüli. Onu şo tak uğrattım, ýygyna da gelmedi, şo galşyna galdy şeýrarly ýöne. Bolsa da goýupdyrlar şonu, ine halk görüp otdy. Şoňa da şükür diýişýär. Onu da başda bar, ine şo taýda Budana, o derýan kenaryna o şeýralyň bir topar berýän gürrüňleri bar, şo Göktepe galasyna onuň ýanky bir ata-babalar gatnaşandy. O taýda bir topar adam arada gurrun berýär, orta edilen hüjümler bardy. Gyzyk bedem gurrun berýär, ol bir şeýle güýşärdi. Onu şo taýda ne saparaganam görürsiňiz, men de şo wideýany bir ýemadyp ştat telefona düşürüp size uğradym. Soň onu goýarsyňyz şu taýda edebiýat aşamyň birini. Ne görürsiňiz? O döwür adamlar kän gelip gidýäne mana. Şol döwrüň ägir adamlaryndan onun wagt geleni aýtyp berer. Onun üçin o videoda bar indi çıkışlarymyzyň birinde o şeýral barada goşgularymyzy dowam etdiremedi. Onuň goýar taryhda goýgardy. Baraken hemme zat ýanmandyr arhiwde. Iki çıkıp dur, entegem çıkmagy mümkin döwürleşdirdi. Kitaplar da. Ene şonu aýdaýyn. Gatygy çıkış etdiňiz. Sağ olun. Tuğlar, jaňa diýerler ýurdun içine, şonu dowam edin. Burada beýler hemmäňizi köp bile alkyş aýdýarlar. Onu dinledik bolu. Onum şu gün aýdýan da ýani biz bilmänis olar eşitmänis diýip. Şunun şonu bilmän eşitmän oturan adamly gatyken.
Onu giyirse onu taparlarım. Ana internette barım. Ýöne şoňa giyirme ýaltalyk edýärler ýa gözlemäli. Şol giyip şu zatlar okanan bilenen o ýaşlar hana o giyip o TikTok'ta göjeralar dinläp ýaşalary gör. Ya PUBG diýem näme oyun oýnap ene bir topar o jurnalistler ýa-da gidip o demede özür şeytan bolup gidip Mekkani pohlap şeytan daşlap gaýdalma şeytanyna. Ene şolary el çapyp otylar. Ne? Şoň üçin ýoksam görürlerlerlik ýa bir özüne bir netije çykararlyk goşgular any şeýrarlyk okasurlar görsürler. Şo gün ýazan zatlary ýa şo ýyllar beýan edilen zatlar hemmejik şu kunam dur biziň halkymyzyň başyna duman ýalyp sirlik gidene. Esap halk hareket etmese ol öz-özünden sirlik gitjek zatlar. Şoňa düşünmek bu gerek emma. Tamam. Sag bolun dinleýän üçin. Bolýa, sag bolun. Halmurat Bey, bir de Halmurat Bey diýeli size. Oho. Ene ene aktivistler meň üstüme çalarlar, özüm beýgel diýdi. Bilemem. O biz hemme ähli erkeklere şeý diýip bildirmekçi. Aha, bu. Ýa-da begsedini goýmakçy. Türkmeniň Evet, asyl iyi. adyny gaýtaryp bermekçi erkeklere de. Asyl nasip ady türkmeniň. Ol ogudlardan gelýän. Onu näme watandaşlar, kardeşler şu ýerde aýdyp aýtjakladyňyz ýok bolsa ony tamamlaýsak diýen wagtym bir çene bardy. Menen bu howlukmajyrak. Bolar oğlanım, sağ olun. Tamam. Halmurat Bey size de o kapterin koşmamız yanlamalar gıdıklayan. Olya Çarivna. Tamam. Bahar aýdyberin. Men sesim gelýärmi şu wagt? Ýani kulaklıkda bolansa men kulaklygyma gaty ýempirdim da ses gelmeýär. Awa gelýär. Ene Halmurat ağa diýdi da men özüni beg edipdir üstüme hüjüm eder diýip. Ol beg bolmak sen näçe ýyldan bäri çykyş edip halky oýarjak bolup watan üçin göreşip otyrsyňyz. Beg nemesi size münasip. Cüneyt Han ýandaky nökerlerine begler diýip yüzlenipdir. Ejem diýedi da ýoldaşyňyza begim diýip gepleň adyny tutmaň. Oson ağama da diýedi ýanyňyza oglan gelende han joralar ýa dostlar diýmeli däldir. Hani begler diýip şeýle şolar ýalyk etip gepleň. Şo begler ady hökmän ýöremelidir şeý diýip aýdýady da ejemiň dädileri Cüneyt Han bilen bilegejenler da oson garry kakam şo barada köp ejeme öwretipdir. O begler sözü ýöne beg adyna yeten akda şu wagt Türkmenistanyň erkekleri begler bolsa gowy boljak. Beg ady Halmurat ağa size münasip. Goldaýar. Goldaýar, %100 goldaýar. Ertiğine kurban ol meni kölettim meni adımıydım kurban ol beg diýip dakdydyň hem buyruk berse ona aý borka. Oň öz başyna öz ady bar oň. O bilýärli barlygy bu. O senin sisteme eden teklifini ölçe başlasa düşünür berip bolýar. Halky da aýlamak bilen etip beren oýullar. Bu tormaly bol Frani işlerini dine mene bular siyaset edip bulduğunu batıyorlar. Giyecek önüne. Dörlü taraf. Onun için sizin öz yazıyan koşullarınızdan kardeşlerim, Şiraliyal şahirler, beyleki şahirler, yine Nur Üsküyali, yine bizim halkın oğlu. Kan o tarihte, yasap ötüldemi. Solun atların kaldırıp, solun hatiratını tuttuk. Halk bir giyin rahattır. Girde geçti şu gülerin suudurluğuna onun bizim böyle atalarına da geldi. Ben sonra öyle yani. Deme Halmurat ağa o kurban ola biz beg diýer ýaly o begligi biz o kurban ola da onu kirletmez. O begligi öňünçe ýerine ýetirsin, gazansın. Ondan soň biz oňa beg diýel. Nämesine beg diýel oň? O nemeder namys eder o beg kime beg diýen meni kimin nemesine goýduňuz diýip beg sözü namys eder.
Yok, ol intak yaşamaly ol tribunala çenli. O begdiýse bireginen tutup begencinden öläýmesin. Näme diye eşege de deger berseň diye de özüni attyrýdyr diye eşekligini ýatdan çykarar diye. Oňa beg diýsek bolmaz. Ol eşekligini bilmeli. Olmaz. Bol ya, naştaýda tamamlalyň wagt bolly. Watandaşlar sag bolun. Sağ olun, tatlı var. Gürüňdeşlik geçireniňiz üçin sag bolun, hemmäňize minnetdar. Ýene görüşeriz.